Hemen salam. Bugün obzorda Opel Vectra'nın 3 pokolenyası. Berde pokolenya dikkite nokta A, B, C dikkite. En angarkimiz A, Opel Vectra A, on уже obzor kanalla badır. Şoň üçin o barda kendi adı aytip berjekler. Maşin 1988-nji ýyldan 1993-nji ýyla çenli çykarly. Opel Vectra B 1993-nji ýyldan 2002-nji ýyla çenli çykarly. Opel Vectra C 2002-nji ýyldan 2008-nji ýyla çenli çykarly. 2005-nji ýyly restyling bolanlar. Bu obzor случайно boldy. Biz Opel Vectra C gördük. Obzoru aldık. Onun Opel Vectra B geldi. Ondan soň biziň akkuşymyz hem beri gaýlady. Agarky has ýakyr biziň ýüregimizde de hem beri gaýlandyk. O maşinlen könürgönje de gitdik geldik. Şoň üçin o maşinam goşalydyk. Birden kellägeldi de. Bolonda barana 3 sam dor, 3 pokolenyasy. Muna bulardan soň Opel Vectra ýokdur. Ana şu 3 model bar Opel Vectra. Siz haýsyny saýlardyňyz? Hökma suratda kommentariýa dädiň. Olanlar maksimalny kiç obzor bolar. Gat görmän, gat kän bir ütköşler aýtjekkel. Sebäbi telefon zaryady 25%. Ondan da sonra Dionexia'da var qara gelipdir. Onlar da yok dip bolnak. Sağ adam şu ad bir ýary giýje. Ýani efire diýip da dedi oturdum. Bulary geljek geldi. Atmen bolupdy da obzor. Onam geldiler, ondan soň alak. Şoň üçin düşünüm. Maksimalny gysgaça obzor edelim. Bu maşinimiz biziň 92-nji ýylynky. Bu maşinimiz 2002-nki. Bu maşinimiz biziň 2004-nki. Munymyz biziň 1.6 motor. Munymyz 1.8. Bunymyz 2.2. Bu maşinimiz biziň 1.6, 1.8, 2'lik, 2'lik, 2.8'lik, 3'lük, 3.2'lik motorlarda gelendir. Munymyz biziň edil şoňalyk 1.6, 1.8, 2.2, 2.8 gatken motorda çykdy bu maşinler. Häzir şu ýerde men saňa bulaşmaýyn, şu ýerde goýaýyn size screenshotlaryny çykan motorlary. Edil şoňalygym dizelle çykan amadyr, ýani salyarka diýilýänler amadyr bu Opel'den. Bu maşinimiz biziň Dorestik denler 2004-nji ýylynky. 2005-de uja restyling boldy, öňü ütkendir. Soňkular has ütköşürekdir. 2005, 6, 7, 8'ler has ütköşükdir öňü. Restylingini has gowurýarlar. Munymyz biziň ýöne Dorestik diýendir. Bu maşinimiz biziň 2002 bolan sebäpli uja restyling edilendir bu. Sebäbi 95-nji ýylda çykaryp başlandy, 2000-de restyling bolup munymyz biziň uja restyling edilen dikki diýär. Bu Opel'miz biziň Dorestik dendir, restyling däldir. 90 model bilýäňiz-de. 94-93 model ýylar öňüler ütkendir, birazçyk has owadan öle. Maşinanyň 3 sam peredni widjuşy öňkü tigirler işleýär. 3-nji pokolenyamyz bizde mehanika, 2-nji pokolenyamyz berde avtomat, 1-nji pokolenyamyzda mehanika. Bulan hem avtomaty bar, hem mehanikasy bardyr. Edil motorlarynyň şu wagtky 3 sam benzin motor, ýöne şu üçsünüň salyarkada, ýani dizelli işleýän motor bardyr. O da Ýewropa üçin dizel has ekonom variant, has arzan variant, şoň üçin dizellerde çykardylar. Olanlar Opel'in 3 pokolenyasyny A, B, C-sini hiç ýyl deňeşdirýär, zat ýok. Diňe şol motorlaryny deňeşdirip bolýar. Bularda da gelýär şol ýani 1.8'lik onda da gelýär, onda da gelýär, onda da gelýär. Ana bir motorlaryny, ana Crown içip barýar. Crown, Toyota Crown. Şonu obzor etmeli biz nesip bolsa. Diňe meňdeşikler şol motordur. Galyn zat meňden hiç ýyl ýagdaýda bir-biriniň daşky detallary hiç ýyl bolýan dälir. Ýöne içki motoryň zatlary bir-birine bolýar. Bulan 3 komplektasiýasy bar: prostoy, ortalyk we maksimal komplektasiýasy bardyr. Edil 3-nji pokolenyaň torpedasy gowy edilen olanlar serdim elleýäňde ýumşajyk priýatny materialdan edilen bu gowy. 3-nji pokolenyaň gowy. 3-nji pokolenyaň sidenýalary has udobny oturmak gataja Toyota'nın sidenýalary ýaly. Berde şuňa açyk paduškaçyk bar, berde kondisioner üflüyor, bolly bir ütköşük zat ýok. 2-nji pokolenyaň kam gowkeny torpedasy, ýani 3-nki meňdeş bu da şol materiallar. Munymyz biziň avtomat korobkadyr olanlar.
Bulan mexanikası ama avtomat ama bunimiz bizim avtomat. Sidenyalar bulanki birinci pokoleniya meňze. Yani üçünkü kısıp çıktı ki Toyota'nın kıyarlı. Haberde hoca Opel oturun bildir. İkinci pokoleniyada, üçüncü pokoleniyan kıyarlık udobstwo yok sidenyalarına. Bakayım ince, has bir prostoy. Birinci pokoleniya berde de tarpeda şu material yönü уже kaçsı petrek. Üçte has koy, ikide mengdeşerek bundan has prostoy geliyor. Manemiz bizim mekanika ve sidenyalar уже bildir. Realni Opel olduğunu. Yani Opel'in başı Vectra. Başta nälik modellar şu Vectra'lar gelen wagtyatyňyz düşýärmi? İlk sidenyaları edil ikinci pokoleniýany kýalar. Birinji ile ikinci pokoleniýany sidenyalar şol bir zat bolmagy makbal. Ütke dönemde ellerler ejen şol sidenyalar. Edil ikide nälik bolsa bärde şoňaly. Indi häzir üçünden bir-birden sürüp görýäs. Şu ýerde sürjek. Hermende oturjak bolsa şu mesçidin ýanynda sürjek, başga ýerde sürjek. Üçüncü pokoleniýany ses sady eşdiren o. Bizde öz Opel'imiz aylanykda. Onda ses var. Onda skor çalyşy bärde has gowy. Opel Vectra çeň fanatlary hökma soratda ýazyn kommentariýada. Görüş elbetde. Skor çalyşy zady birinciden has gowy mümkin. Yumşaklığı da adam. Skor geçişi, skor çalışı yumşak maşina. Bu maşinimiz bizim 2 kilik motor, 145 atım gücü, nolun 100'e çenlem 10,5 sekunddur. Manimiz bizim avtomat olanlar. Avtomat korobka bu. Yürüyüş elbette. Bartekli olsa da. Bugün şu ses var eken ne? Ona mı özer oyun olamasa? Avtomada has öwrenşipdir, döwürmese mekanika bir kere kıynayarak koptur sürýän. Ýöne a sürümden soň mekanika elden çykýar biraz. Olanlar like kommentariýany ýatdan çykarmaň. Ýokma, soratda Opel'in fanatlary Opel Vectra. Siz üçin mene Opel döwürmese modern hala paramok. Bilemok ma Toyota, Lexus has ýakyn. Siz kommentariýada ýazyn. Halaýanyň Opel. Ne bizim ak kuşumuz bu maşinle biz nerelere gitti o? Maşini ama bu görüyorsa bunemiz bizim 1.6'lıktır. Yani 1.6'lık olsa da görüyorsa bu könürgence gidip geldik mıň bilen. Opşun daha sonra hedilet bayranda kemmerik. Bak maşina bu. Ama süreli. Bu Vectra'lan olanlar 90 ýaşyny has gowurýarlaryna bizde şu 90 ýaş populярny has owadan öwrýärler. Bular hem şu 90 ýaş modeli öwrýärler aslında şu wagt edilýän zat şol. Bulan avtomatam gelýär, mehanikasyna bizde. Ondan soň motorlar hem her kelek gelýänler. 1.6 şuňalyk, 1.8 bar, 2'lik bar, 2'li Opel'ň köp ýaman gowurýarlar bar. Yine bu maşinden uca gowy könüllde olanlar bilýärmi Opel'ler. Şondan edil Opel'e bolan söýgü kiçilikde de ýokdur. Başda çykarna nälik populär boldy 10 ýaşlyň. Şo wagtdan Opel diýmokdy men hiçem. Toyota men aşykdym madama döňü Opel'e edil bolan söýgüm ýokdur. Soňky model Opel'lerim maňa öwredel. Bilemok siz halaýan bolsaňyz ýokma, soratda ýazyn kommentariýada. Opel halaýanlar. Siz üçün şu videolar emmesi. Bu Opel'ň tapawdy näme diýip sorarsyňyz olanlar. Tapawdy daşfidi polny ütgen hiç il meňdeşligi ýok. Hiç il detallar hem bir-birine bolanok daşy.
Ýöne içi motory bir-birine bolýandyr. Sebäbi onda da bir sekillik bar, bunda da bir sekillik bar, bunda da bir sekillik bar. Elbetde ýyl täze motor bolýar, ojak-bojak zatlar goşulan bolýar, usilen bolýar, ana o zatlar bar, o zatlar üýtgäpli, ýöne atak asnawsy şolur zat motorynyň. Ana şoň ýalçyk gysgaçyk abzor bolanlar, göwnüňize ýaranır diýip pikir edýän, daha şowdan Opel'lar, Opel'in fanatlary, Opel A, B, C diýip ýazýaňyzda, ana 3 paket liniýasyny ametdim, bol indi Opel Vectra diýip abzor diýip ýazmak boldy. Bu Opel Vectra gala kitap ýapdyk, gül ýalak abzorluk, hepsi edildi. Gatsy çaýdy boldy bu abzor. Abzorlar edildi Opel Vectra. Opel Vectra'nın fanatlary hökman suratda kommentariýa edin, siz haýsyny alardyňyz? A mı, B mi, C mi, haýsyny halaýaňyz? Video haýsy owadan siz üçin hökman suratda kommentariýa edin. Opel'ler barda köp zat aýdyp berendärler, düşünýän. Siz kommentariýa edin, aýtmak zatda has kendir aýtmak zatda hökman suratda ýazyn, sebäbi telefon zaryady uja 5% boldy. Reska tamamlamaly, bolmasa öçýär telefon. Kim şunu alçyk, Opel'ler arzu edip bereniz, her biriňize nesip etsin, halalça öz puluny gazanyp almak. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galy zat bolar.